Türkmen News habar beriş gullugynyň habar bermegine görä Liwap welaýatynyň ýaşaýçysy bolan Ayper Annaýewa iň soňunda saglyk ýagdaýyna seretdirmek üçin ýurtdaşyna çykmaga ruhsat berilendigi aýdylýar. 4 aprelde Ayperi ejesi we dogany bilen Türkiýe döwletiniň Istanbul şäherine gelendigi we Istanbula geleninden eýýam Ayperi hastahananyň hemme analizlerinden geçirilendigi aýdylýar. Emma Ayperi'ni Hindistanyň doktorlarynyň çykaran netijeleri boýunça hastanyň sümk ýülegi gan öýçüklerini öndürmeýändigi üçin onuň sümk ýülegini transplantatsiýa etmelidigi barada netije çykardylar. Emma Türkiýe doktorlarynyň çykaran netijeleri boýunça hastada donor ýetmezçiligi de çykyp biljekdigi we operasiýa geçiriljekdigi, onuň üçin hem takmynan 70 000 Amerikan dollary möçberine pul gerek boljakdygy aýdylýar. Bir tarapdan bolsa gan donor gözlenilmeli bolansa, onuň bahasy 200 000 Amerikan dollaryna çelli barp ýetjekdigi aýdylýar. Hastanyň maşgala agdalary bolsa Türkmenistandaky bar bolan gymmat bahaly zatlaryny satyp, umumy jemlen 10 000 Amerikan dollary bilen Istanbula gelendigi habar berilýär. Ayperi'niň ilkinji hasta bolan döwürlerinde ony Belarusiýa döwletine operasiýa geçirilmegi we şol ýerde hemme taraplaryň kömek beriljekdigi meýilleşdirilipdi. Emma ýollaryň ýapyklygy zerarly Ayperi ýurtdaşyna çykarylmandy. Ayperi'niň şu wagtky ýagdaýynda oňa pul kömegi gerekdigi bildirilýär we Türkiýede onuň maşgalasynyň adyna häzirlikçe bank hasaby açylmandygy, kömek etjekler üçin bolsa Ayperi'niň ejesi Gözel Annaýewanyň adyna Western Union arkaly pul geçirip biljekdikleri ýa-da bolmasa Türkmen News habar beriş gullugynyň Telegram sahypasy arkaly habarlaşyp şol ýerden kömek etip biljekdikleri aýdylýar.